Zinedine Zidane. Aslı Aljerli Fransalı futbolçu Zinedine Zidane 1970 ýylyň 23-nji iýunyna Fransanyň Marsel şäherine dogulýar. İspaniýanyň Real Madrid klubynyň baş däýärmişdi Zidane, usat futbolçularyň bir hökmünde futbol taryhyna girdi. Zidane futbol oynamagy Fransanyň kan toporuna başlap, soňra Bordeaux toporunyň tüzümine çykyş edenligine garamazdan bu Fransaly futbolçuny dünýä meşhur eden Juventus we Real toporlary hasar etdi. Zidane 1998-nji, 2000-nji, 2003-nji ýyllarda dünýä boýunça 1998-nji ýylda Ýewropanyň, 2004-nji ýylda orta UEFA tarapyndan soňky 50 ýylyň iň gowy futbolçusy diýilip ikrar edilýär. 2016-njy ýylda Frans futbol jurnalynyň pikiri boýunça Fransanyň futbol taryhynyň